Türkmen veterinarlary mallary bejermekde prezidentin kitabynyňky dermanlyk ösümliklerden peýdalanmagy maslahat berýär. Goloýda Türkmenistanyň altyn asyr döwlet telekanalyna efire berilýän görnüşinden berkarar döwletiň öpbeşigine çykyş eden türkmen veterinarlary iri we ownuk şahly mallarda döreýän keselleri bejermek üçin Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitaplaryndaky dermanlyk ösümliklerden peýdalanylmagyny maslahat berdiler. Gepleşige tomoş eden Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy türkmen veterinarlarynyň döwlet kanallaryndaky çykyşlary barada habar berýär. Maglumata görä döwlet telewizionyasynda efire berilen gepleşikde ak halatly saglyk pudugynyň işgäriniň aňyrsyndaky diýwarda haýwanlaryň şol sany atlaryň we sygyrlaryň suratlaryny görmek bolýar. Türkmen telewizionyasy mallar üçin hödürlenýän gaýdylýan ösümliklerden taýýarlanan şypaly önümleriň hataryny mikstura, jowher, nastoy ýaly önümleri görkezýär. Türkmenistanyň döwlet telekanallarına efire berilýän gepleşikleriň online arhiwi saklanmaýar. Türkmen veterinarlarynyň görnüşinden berkarar döwletiň gepleşigine efire berilen çykyşlary Azatlyk radiosynyň ýurduň dürli regionlaryny mallarda döreýän keseller we olara garşy sanjym ýetmezçiligi barada beren habarlarynyň ýa-da gawat gelýär. Ýa-da Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçysy Oktyabr aýynyň ortalaryna regionyň çägine sygyrlaryň näwerli keselden köpçülikliğin gyrylýanyny habar beripdi. Şol bir wagtyň özünde türkmen veterinarlarynyň efir çykyşlary ýurtda mallara garşy sanjymlaryň ýetmeýänligi barada peýda bolýan maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Ýa-da Oktyabrın başynda Azatlygyň Lewapdaky habarçysy welaýatyň Am Derya we Kerkiçi şäherçelerinde hemde Köýtenag etrawyny iri we ownuk şahly malların arasını dören gudulama keseline karşı sancımların yetmezçilik edýänligini habar beripdi. Mundan ozal iýul Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen tebipleriniň prezidentin dermanlyk ösümliklere bagyşlanan kitabynyň gollanma hökmüne peýdalanýanlyklaryny habar beripdi. Geçen ýylyň oktýabryna ýurduň saglyk ministrligi döwlet metbuatynyň üstü bilen ýurt raýatlaryna prezident Berdimuhammedowyň adyndan çap edilen Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabynyň melhemlik çaýlary içmegi maslahat berdi.